Ýewropaň geňçisi, Aziýaň geňçisi Cambridge levelina ýöne. Salam ähwanileşler, ine şuun bizim bilen mertebet beşimizden nowa tahtana başlaýar. Ine bizim şuun mihmanymyz Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň maktumlaryna ýürütülýän ikinji orta mekdebiniň ingilis dil muallimi Taparnakat Atabaýew. İlki bilen Taparnakat muallim bizim mertebetli gepleşigimizde mihman bolup gelmeniz bilen size ul minnetdarlygymyzy bildirýär. Ne şu ýerde ilkinji şeyler bolsa var vermekçi bir özüňiz barada has giňişlerini tanıştyraýsyňyz. Sağ olun Murat Mollum. Olar bilen gepleşiginde çaklyk ýolap gepleşiginde çağıranyňyz üçin bir alyp barýan men pedagogikasyny, muallimçiligiň bir aýratyn sunat derejesine göterilmegini uğruna alyp barýan işleňizde ulakan ululu sünnetleriň ýaramyny arzu edýän. Sağ olun. Murat Mollum, ilkinji sowalyňda men özüm 1992-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda bir muallim maşgalasynda dünýäňim, muallimlaryň maşgalasynda dünýäňim desem ýalňyşmar. Çünki men ejem Orat Sultan Atabaýew bir häzirki wagtda Bakanat şäheriniň 5-nji orta mekdebinde rus tilinde bolma işleýär. Kakam çeperçilik şu ýetini tamamlan, suratçylyk muallimi, soňlugy bilenem bir ýaşy ýyl Kakaypadyna Halkara Neft Üniversitetini tamamlan. Häzirki wagtda neftçi, bir browçy hunärine işleýär. Gepleşigimizde bir has täsirli bolar ýa-da haýt çağlar barmy tamamladyň. Bakanat şäherindäki Gülerek çağlar barny, mekdebimiň ýanyna Gülerek çağlar barny gatnadym. Ondan soňra çağlar barny tamamlandy. Soňra häzirki wagtda zähmet çekýän bilim edaramyz bolan, bilim ojagymyz bolan Bakanat şäheriniň ýöretilýän ikinji orta mekdebine 1999-njy ýylda birinji synpda okuwa kabul edildim. 2009-njy ýylda şu mekdebi üstünlikli tamamlap 2010-njy ýylda Aşgabat şäherindäki Halkara Türk Üniversitetiniň muallimçilik fakultetiniň ingilis dili hunäri ugruna okuwa kabul edildim. 2014-njy ýylda Halkara Türk Üniversitetini tamamlap bir dilçi, terjümeçi hunärine ýa boldum. Üniversitetde okap beren wagtlarym 2013-2014-nji okuw ýylyna, ýani mekdep üniversitetiň soňky ýylyna Aşgabat şäherindäki 90-njy orta mekdebinde muallim bolup işledim. Näýem ilkinji muallimçilik ädim Aşgabat şäherinde. Aşgabat şäherinde 90-njy mekdebinde başlady. İlkinji adımlar muallimçiliga bolan hunär tejribesini geçirdim ýöne hakykatdan hem bir taliplere bir wagtlaýyn muallim hökmünde wezipe ananyldy. Şonda ingilis dili edebiýaty muallim wezipesi berildi. 2013-2014-nji okuwda talip döwründe hawa. Hepde 6 saatlar muallimçilikle meşgul bolýar. Şu ýerde şeýle bir soraw döreýär. Özüňiz muallim maşgalasyna kemale geldiňiz ýöne käbir şeýle maşgalalar bar, muallim maşgalasyna bolsa-da çağa ýa başga uğra puda urunýar. Ýöne sizin ýa soraw diýen şeýle soraw jogap bermegi mümkin. Muallim maşgalasyna dünýäňim, şoň üçin muallim bolmak bir hili howat döret diýip bilersiňiz ýöne şoňa näme sebäpler has içgil. Şol ýanky 2013-2014-nji ýyl Aşgabat şäherinde 90-njy orta mekdebine bir ilkinji adymlar şo ýerden başlap diýsegem bir ingilis diline bolan howasy, hassy ingilis diline bir ingilis dilini içkin öwrenmegime sebäp bolan muallimleriň biri Bakanat şäheriniň ikinji orta mekdebinde bir zähmet çeken ýylda biz 5-nji synpda, 5-nji klasda okuýardyk. Gulnara Begjanova, biz Bahar muallim diýip bilinýärdik. Az wagtlyk işlerim bolsa bize köp täsir etdi. Muallim bolma, ingilis diline bolan hewes artdy. Gulnara muallim. Gulnara Begjanova, Bahar muallim diýerdik. Ingilis dilden az wagtlyk bolmasa biz okutdy bir 2 ýyl ýaly. Şondan soňra dilde bähsleşiklerini taýýarlanmagy hewesleri goşmaçy bilen işleýärdi. Ondan soňra mekdebimiň muallimim Fatma Sarıoğlu'nun tagallasy bilen ulu sınıflara çenli bir ingilis dilini has düýpli öwrenmäge bir mümkinçilik töredi. Okumdan daşary bir halife muallim şäherimiň baýram muallimlerinden biri, bir tanymal muallim Seyit Toymuradoviç bilen ülken 4 ýyla goly eline tälim aldım. Koşmaça mektepden daşary sapaklarına gatnaşdym, öwrendim. Ýa-ni kämillige ýol
şu yerden maksatda ama ikinci orta mektebinden. Awa adamyň durmuşda öz ornuny tapmagy bir onu kämillik ýaşyna gadam basan ugurlary bir onu hünär saýlamagda ýa-da onu hünär bilen geljekde kim bolasyny gelýändigine bir itergi berýän ýol onu kämillik ýaşyna başlaýan. Yani futbolu birinci klasdan bäri tämekde oturýançam Walkana şäherindäki 7-nji futbol toparyna bayramda düşgende täýär boldum. Onuň okudan futboldan sonra ýene-de dilbäs wäsleşiklerini taýýarlanmak üçin geceler Halipa gatnaýar. Papanepet mugallim şeýle soragy bar. Mugallimçilik kärlen başgary dörejlik işler meşgul bolanýar. Şu gepleşme mesele bolan ilişkilerinde de var täsirli bolarýaly, kybetli bolarýaly. Dörejlik işlerine näkildi ädimler. Başladyňa şo barada aýtdylar. Murat bolum dörejlik ýolyna Halkara Türkmen Türk Üniversitesi'nin 1-nji ýyl talibатym Halipamyz men mugallimçilikde umman terjimeçi bolmagymda, terjimeçi bolup ýetişmegimde uly bir tagallasy bolan Halipa mugallim Recep Nazar üçin Recep Nazar Halipanyň bir aýratyn goltgusy bar. 1-nji ýyl talibатym bir garaşylyk bayram münasibetli diýwar gazetini taýýarlamaly boldy. Şonda öňem mektepde okuyan döwürlerimden edebiýat sapagyna bir Türkmen dili sapagy, edebiýat sapagyna eledilmede bolan tegi bir öňem mewjud duran bir öz ýanymda bir goşgy garaşylyk bayram münasibetli bir ýöneköy bir sada bir ilkinji uçgunjuklarda bir 2 ýalyk garaşylyk bayramlarda goşgy ýazdym. Gyýrlar, oglanlar her kim bir makala, bir surat çeken, surat çekdi onu. Şu ýerde bir 2 ýalyk goşgy ýazdym. Muny Halipa görüpdir, okapdyr. Türk Milliyet mugallim bar, bayram totan epiyas bar. Şol Türkmen diliniň Türkmen diliniň guruluşy tapagyna Türkmen dili tapagyndan okudýady biri. Onuň terjime ilki dörejlik ýoluna terjimeçilik ugurundan geldim desem ýalňyş barmyna. Monda goşgy men esasen terjimanyň içinde iň kıyyn bolan şygyr terjimesini taýlap goşgy bilen meşgullanansam, şygyr ýazmak bilen meşgullanansam ondan sonra 2012-nji ýylda, 2011-nji, 2012-nji okuw ýyllaryna bir edebiýat we sanat gazetine ilkinji oşuym çap bolýar. İlkinji zat eliz bolýar, ilkinji zat ýatdan çykmaýar. Soňam garaşdyrmyň şanly 20 ýylda münasibetli talip galymyň joşsugyna talipler ýaşlaryň adyny hormat prezidentimize bir sowgat köpüne kitap taýýarlandy. Şonu da oşuym çykypdy. Şodur şol Murat bolum bir dörejiligi bir kim radyny özüme bir esasen ýöne men ýykyn edýän şygyr terjimesi. Onuň şygyr terjimesini bir elinden çykmady ýaly, eliň sowamady ýaly bir ýüregimdäki bir mewjud duran kalbymdaky joşgyny owady kagaz ýüzüne geçirip ilkis özüň goşgy ýazýan. Goşgy ýazyp soňlugy bilen bir şygyr terjimesinde ulanmak üçin ýöretip bir kapelaryň ýasalmagy, kapelaryň rifmalaryny saýlaşyp düzmek. Soňam bir mugallimleriň maslahaty bilen Muratmyň kıssa terjimesini maslahat berdi. Kıssa ýapyşydan näme bolar? Kıssa terjimesinde özüň näme görän? Onuň hikaýa, makala ýazmaşy. Ondan bir üýtgeşik bir häzirki zaman bir edebiýatda her kim özüň şahsy goşundan goşýa bir bar bolan ýollarda näle bir täzeçil stilde, täzeçil formada bir makala ýazmak we jurnalistikany içkin öwrenip desem ýalňyş bolmaz. Mektep durmuşy bilen baglanşykly öňe aýtsaňyz. 2015-nji ýylda har ogullyk tamamlandan sonra öz okan ýerim häzirki wagtda öz okan mektebim bilen Walkana şäheriniň 2-nji orta mektebine mugallimçilik ýoluna gadam goýdum. Başda ilk başda gelemde 9-njy sınıflar, 11-nji sınıflar okudýardym. Näme duýgular, näme täsirler başdan geçdi? Yani böyle geçmedi Allah Murat'ım. 9-njy orta mektepde işleyen wagtym ýa bir Halipa bilen gelme taýýar boldum. Onuň hiç kynçylyk bolmady. Ýöne ýok bolan meselem täze zatlar etmäge tiňişýärde usullar ulanmak. Dinleme endiklerini ösdürmek çağalaryň ýa-da okuma endiklerini ösdürmek boýunça tagalalar etip başladym. Ondan soň klassa istenlik sınıfta bir saýlanýan okuwçylar bolýar. Onuň ingilis dilinde proficiency diýilýär, dil derejesi artyk.
beýleklerden goşmaça okuldan daşa taýýarlap beren çağlar bar. Olar bilen ýürütip gurnak öğretdim. Onuň durly bäsleşikler geçirýärdim. Soňam sınıfın dowamında esasen okul tapaklarynyň dowamında çağlara bir oyunlar oynatmak, ingilis diline sözleri öğretmek üçin oyunlaryň üstü bilen ýa dinleme endikleriň üstü bilen sapaklar geçmeye teýinýärdim. Çağlara sen mugallim isleseň islemeden çağa özüň söýdirmeli bolýan. Biz çağa bilen çağa terbiýesini, nesil terbiýesini bir oýarmaly. Onuň mugallim diňe täsir edip ýaşaýar. Çağın badyna, çağın geljekki ýoluna onuň bir durmuşda öýlerini tapmaga kömek edýän insan bir ýol belet, bir şolaň uğruna çyrag bolup duran eline bir çyra tutup durup onlara ýaty ýol görkezýän insan gözüň bilen mugallim bilen. Ona murat mugallim ilkinji adamlar mektepde şular ýaly tertipde gitdi. Ondan soňra bir gördük mektepde has ekinli okuwçylaryň bardygy bir ýüze çykaryp olaň arasyna hepde ýa-da ýygnaklar edip ders bäsleşiklerine taýýarlamak üçin mugallimler bilen özümiz bilen gelen ýaş mugallimler bilen halipalar maslahatyny alyp nerede çağlar kemçilikler şolar düzelip ders bäsleşiklerine taýýarlap başladyk. Şeylikde bäsleşikli ýola düşdüňiz. Ha. Bäsleşiklerden ornalma. Yani ne tapanefes mugallim beşme tomaş edýän ilesem arasyna elbette siz tanýarlar ölen köp şäher welaýat döwlet derejesinde tanalýan mugallim ne şo bäsleşikler dogusunda hakda şo bäsleşiklerin içinde bir netijeli netije görkezden çağlar hakynda ýadyňyza galan bir hakynda çağlar hakynda bir aýtyp beräsiňiz. Muratman okuwçylar bilen bir ozal başda dörejülikli işlemek, dörejü mugallim, dörejüjün tamam diýen. Onuň şu bäsleşikli ýola düşmezmizden ozal şutada aýratyn bir belläke geçetim gelýän zat, Murat mugallim bir mektebde gelen ýaş mugallimler bilen bilelikde diýeli okuw ýylynyň ilkinji tapgyryny tamamladyk. Uçurumlar ýola düşdi. Soň şol bir göreldi okap mektepde bir mektebde bir awra getiren mektebde dikin okan okuwçylar bilen ara gatnaşyp saklap bir mektebden ýaş mugallimler bilen bilelikde biz gazet öğretdik. Dikin adyna da dikin diýip. Dikin gazet. Dikin diýip gazet öğretdik. Şol gazetde hem okuwçylarymyzyň durmuşyndan geljekki aşagdaky sınıflaryň şolaryň nirelerde okap ýörendiklerini görmüş. Olar bilen söhbetleşipler, taýýarlaýardy. Mektebden şol mektebe gelip bir ilkinji taýýarlan elimizden geçen uçurumlaryň bir nirde okap ýör, näme iş edýärler, şolar bilen söhbetleşipler, gurnap bir daşary ýurtda bilim alýanlar Türkmenistan döwletimizde bir talip bolup bilim alyp beren okuwçylaryň söhbetleşigi ýola goýup aşagdaky sınıflaryň özleriniň bir göreldili mektebiň uçurumlary bilen bir gaýbana söhbetleşip gurnamaklarını isledik olar başda. Soňra gyzykly täsirli maglumatlar, hepdäniň sowaly, taryhda şu hepde ýaly rubrikalar goýup, göz ýetim bol mektebimizde bir kiçiňrek görüjük bäsleşiklerini elan edip ýeňijilen goşgularyny şo ýerde ýerleşdirip taýýarladyk. Soňra häzir kwatda bir diýwar gazet hökmünde bir uly depkinne dowam edýär. Soň Murat mugallim ýa-ni görüldili okuwçylar bilen bir bäsleşikli ýola dowam etsek, ilkinji bir ýaňam belläk geçim diýär, ilkinji madama ýürekde galýa şu altyn asyryň altynda ekenler ders bäsleşiginde bir ilkinji taýýarlan okuwçym Rahat Taýmanow. Rahat Taýmanow bir 8-nji klassda, 9-njy klassda şäherde ornaly owat welaýat derejesine çykma mümkinçiligi ýokdy. Soň Gültäç Hajyeva mektebimizde okady, o bilen şäherde ornaly. Soňra men özüm talip bolsam halkara taslama bäsleşiklerine gatnaşypdym. Şonlaky galan täsir bir diňe bir dil öwrenmeklik bilen ýa bolmasa bir terjimeçilik ýa dörejükle meşgullanmakdan ýa-da kompýuter ulgamy, ýani programmerleme, program ýasamak ýa bolmasa ýörekde web saytlary, gollanmalar taýýarlamak boýunça daşyndan bilim alpdym.
Şo da bilýän zatlarymyň çağalar bilen bilelikde biz altynatryň altynda ekinler ders bähleşiginiň çäklerine geçirilen taslama dörejilik bähleşiklerine gatnaşyp başlady. Giýje günni mekdepde bir okuwçylaryň zähmetiniň gaýnaýanlygyny, mugallimleriň zähmetiniň gaýnaýanlygyny görmek bize gyjy berýärdi. Soňlugy bilen mektebimiziň görüldüli uçurumlary Almurat, Gülmurat Sarıgulowlaryň, onuň Anaglyz we Hatijanyň, Nazar Allahulynyň atlaryny aýratyn bellätim gelýär. O şäherde, welayatda döwlet derejesinde hem gidip şo ýylda yer alyp geldik. Hem şäherde birinji, welayatda birinji, döwletde de ikinji, üçünji orunlara munasip boldyk. Soňraky ýyllarda men aýratyn bellätim gelýär häzirki wagtda ýurdumyzda bir hereket edýän bir bilim ulgamyny aýratyn hereket edýän şu mektep ulgama şol wagt biz taslama şu ikinji orta mektebiň okuwçysy Durduguly Mergenowyň taýýarlan bir taslamasy häzirki wagtda talip bolup okuýar. Onu Edubox ady bilen sandy çözgüt bähleşigine gatnaşypdy. Şol bähleşigine tap berip mektep ýoldaşlaryny bähleşige gatnaşdyrylýar çagan wekili we görüldüli okuýar. Maslahatlaş bähleşige goýardyk. Bähleşikde Mergenov birinji ýylyň 3-nji orun aldy. Soňraky ýylam döwletde 1-nji orun aldy. Röşen bolup taýýarlapdy. Biz çagalara bir bähleşikden başga şol bähleşýän wagtlary diňe özleri bilen bähleşme. Geçen okuw ýylyna meselem 2-nji orun alanmasy bu ýyl 1-nji orun almak maksat etdirip şo zatlaryň üstünde işläp başlady. Öňünde maksat bir ýyllyk meýilnama düzülen diýeli ol geçen okuw ýyllaryna näme bähleşikler geçiripdir. Şolar seljerip ýa bolmasa dörejilik bähleşikler mekdepde dörejilik bilen meşgullanan çağalar hemken şolar bilen surat çekýän çağalar bar, goşgy ýazýan, makale ýazýan, hikaýe ýazýan çağalar ama olar bilen aýratyn bir okuw ýylyň dowamynda mekdep ýoldaşlary bilen meýilnama düzüp şolar geçen ýyllarda näme dörejilikler bähleşikler ýa haýsy jurnal, haýsy gazeteň redaksiýasy näme bähleşikler geçiripdir. Şolary seljerip şuýla şonu ýap bähleşikler, ýylda geçirilen bähleşikler bar. Şolara taýýarlap öňünden meýilnama alýar. Diýil geçen ýyl mekdepde 3 okuwçy orun alamasa şu ýyl 2 hesse köpeldiler. 6 okuwçy edil. Ondan soňra 9 okuwçy edil. Öňümize maksat goýdyk. Maksatly ýola düşünip mendile ýetdi. Hakyky. Soňra bilen ýa-ni mektep ulgamyndan soňra okuwçylarymyz bilen bir näçe men özüm mektepde okan döwrüm siziňçe gepleşiňizde mehman bolup geldi. Halipa mugallim, biologiýa mugallim, Arzuguly mugallim. Men mektepde biologiýa bolan höwesimi, kimia bolan höwesimi, hasam bir biologiýa bolan höwesimi, anatomiýa, zoologiýa bolan höwesimi artdyran mähwan insan şu ýerde aýratyn bellädim geldi. Meniň biologiýa onuň üçin biologiýa boýunça özümiň ingliz tili mugallim bolsa-da, aşyndan biologiýa boýunça ýa bolmasa kimia boýunça durly taslamalary, programmalar ýazdyk. Esasen terjümeçilik bilen meşgullandım. Gelşil tüzlük taýýarlap göreli. O başda bir zoologiýa sözlügini taýýarladyk. Döwletde yer aldy. Soňlugy bilen anatomiýa sözlügi bilen goşup Dermanlyk Türkmenistan Dermanlyk Ösümlikler kitabyna çelgilenip bir salgylanyp botanik, biologiýa sözlügini taýýarladyk. Muratmam şu ýerde sözümiz gowru bolmaz ýaly, zoologiýa sözlügi taýýarlanan okuwçylarymyň bilen biologiýa sözlügi, biosözlük online ýetdirdik. Okuwçylar bilen şo ýylda halkara bähleşikde altyn medaly nasip boldy okuwçylarymyz bilen. Gazakystan döwletinde geçirilen, Rumyniýa döwletinde geçirilen bähleşiklere çakylyk alyp bähleşiklere gatnaşmak orunda bir näçe işlere alyp bardyk. Toňra. Ne kapanapes mugallim diňe bar okuwçylary ders bähleşigine ýa-da halkara bähleşiklerine taýýarlamakdan başga özüňizden bir näçe döwlet meşgullerine ýa-da halkara meşgullerine geçirilen bähleşiklerini ýeňijiler. Indi şolar dowrusunda da bizim ýeterli oturan tamaşaçylara aýdyp berýäňiz. Murat man pedagog, mugallimçilikde maňa uly üstünlük getiren işlenen ýyllar 2020-nji ýylda ýylyň mugallim bähleşigine gatnaşypdym. 2021-nji ýylda ýylyň mugallimi 2021 bähleşiginiň bir şäher welayat tapgyryna baş baýramyna bu döwlet tapgyryna birinji oruna munasip boldy. Maşwa şäheriniň 89 orta mekdebine döwlet bähleşigi geçirildi. Şo ýylam 9-njy sınıflara
sapak geçme oldu. Duydansa sapakta geçtik. Tım saatda geçip verdik. Bir rahmetimizin meyveli, tatlı meyveleri şol yıllarda soňlugy bilen hem şo ýylda 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýaşary bayrağynyň eýesine hormatly at berildi. Soňam 2020-nji ýylda bir halkara bäsleşiklerde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň New York şäheriniň Amity School diýip adlandyrylýan bir UNIPO, ýani halkara taslama bäsleşiginde okuwçylarymyz altyn medal aldy. Şo ýylda şol bäsleşik gurnaşylar tarapyndan ýürüýti diplom gelip goşdy mektebimde men özüme. Şo ýyl 2021-nji ýylda Hindistan Respublikasynyň paýtagty New Delhi şäherinde ýurdun energiýa hemde resurslar ministrligi tarapyndan halkara Green Olimpiadasy geçirildi. Şonda hem mektebimizin okuwçylary Rahat Taýmanow altyn medala, Elnar Guljagaz we Ogly Aşyrowa gümüş medal nasip boldy. Şo ýylam halkara bäsleşiginiň ýeňçilerini taýýarlany üçin Gurama tarapyndan ýörükle diplom gowşurlar. 2023-nji ýylda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmenistan Matematik ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, Türkmenistan Paraçylyk gaznaty, Türkmenistanyň ýurdumyzda hereket eden Dünýä Edebiýat Jurnalynyň dörsüniň birlikde redaksiýasyna dörsüniň birlikde geçirmegine ýurdumyzyň ýaş terjümeçileriniň arasynda bäsleşik geçirildi. Şol bäsleşige hödürlen rus dilinden, ingilis dilinden eden terjümelerim bilen bäsleşiň baş bayrağyna nasip bolmak batymy ýetirildi. Geçen okuw ýylyna 2023-2024-nji okuw ýylyna mugallimçilikde has olay bir gazanan üstünliklerimden biri. Ýurdumyzda Türkmenistan Bilim Ministrliginiň hem de Kardeşler Harakatynyň milli merkezi tarapyndan bir eglan edilen ýylyň iň görüldüli synpyolaş 2024 bäsleşiginiň şäher welaýat tapgyryna hem de döwlet tapgyryna baş bayrağyna nasip bolmak meýes beretdi. Ýene de aýratyn belirlenmeler atlan biri bolsa, şu gazanan üstünlikleriň arasyndan 2019-njy ýylda Türkmenistan Matematik ýaşlar guramaty bilen Türkmenistanyň ýaş teleýaýlynyň birlikde eglan etmegine ýurdumyzyň welaýatlarynyň ýaşlarynyň arasynda geçirilen akyl geňişligi ýaşlar bilen atly döwlet bäsleşigine gatnaşdyk. Şol bäsleşikde hem Balkan welaýatyndan ikinji toparlygyna gatnaşyp şol bäsleşikde birinji orna munasip bolupdyk. Ýene bir medalýa geçirdiň gelýän atlaryň biri bolsa 2021-nji ýylda Türkmenistan Paraçylyk Onuçmagyň watan ýylyna Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Türkmenistanyň Mugallimler gazetiniň redaksiýasynyň birlikde eglan etmegine Türkmenistanda zähmet çekýän, ýurdumyzda zähmet çekýän bilim işgärleriniň arasynda dörejik bäsleşik geçirildi. Şol dörejik bäsleşigine bolsam goşgy ýazmak uğru boýunça, şiir ýazmak uğru boýunça baş bayrağa munasip boldy. Şeýlerde hapan nefes mugallim häle her şeýle özüne bir hil tolgunýan dowrusy. Geçen ýyl 2024-nji ýyl Päham Paýgat umany Matmul Pragy dil eglan edilen ýylymyzda garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň arasynda iň owy pedagog adyna eýe bolan. Şol baýrak barada bir aýratyn aýtyp berseňiz bilen Mesela zaten iyileştirme hafta kadar tiyatro olur diye fikir ediyen. Tamam Muratman. Päham Paýgat umany Matmul Pragy ýyly hakykatdan hem bir Matmul Pragynyň dörejiligi ýaly baý bir bol bereketli ýyl boldy diýip ýalňyşmar. Şo ýylda hem Muratmanym 2024-nji okuw ýylyna 2024-nji ýylda mektebiniň okuwçylary Läradar Meriýewanyň Haly Mehmet soňra Taýip Bupagelli Oğulturan Niyazguli Ýwany ilkinji gerek ýurdumyzda geçirilen ýaş innowatorlar bäsleşigine taýýarlar. Şol bäsleşiginiň döwlet tapgyryna, şäher welaýat tapgyryna ýeňiji döwlet tapgyryna bolsa okuwçylaryň heweslendiriji baýraga hem de birinji orna munasip bolýar. Bir iň ulakan uçuşlarymyz, iň ulakan ýeňişlerimiz 2024-nji ýylda şol 2024-nji ýylda gazanan üstünliklerim etbugatda çap bolan makalarym mugallimçilikdäki taýýarlan usuly amal gollanmalarym, terjümeçilikdäki ähli işlerim, umman mugallimçilige başlayan ilkinji ýyllarymdan şu güne çelli toplan tejribämiň ählisini Gazakistan Respublikasynyň Astana şäherine
garaşsyz döwletlerin arkalaşygyna agza döwletleriň arasynda şu şäherde ýerleşen bilim orkiýenti hemde jana Kazakystan atly bir gurumanyň innovasiýon merkezini gurulmagynda garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza döwletleriň arasyndan mugallimleriň, pedagoglaryň arasynda halkara bäsleşigi bardylar. Şol bäsleşigem şu taýarlan ähli gollanmalar mugallimçilikdaky bar ähli tejribämi şo ýere ýollap şo ýerden hem 2024-nji ýyl dekabr aýynyň ahyrlaryna täzeliň öň ýanyna bir uly şatly buýsan habar gelip gowuşdy. Türkmenistan'ın bilim ministerliğine Türkmenistan mektebinde özüme bir ürüte habarname bilen bir habar yazıp şu yerde birinci orna münasip bolupdyr mugallim birinci orna münasip boldy diýip bir bu habaryny eşitmek meselesi. Ähli buýsan şundan diýen şundan garşyladyk. Elbetde şu bayrak Katar Nefes mugallim mektebiniň ähli mugallimlerini okuwçylaryň şeýle bar. Begenler diýip begen uly begen buýsan şundan garşyladyk şu bayraňa. Evet ýene öyle kutlu bolsun diýip, hur köp bolsun diýip. Ne Katar Nefes mugallim şu ýerde şeýler aktuallygyny ýüzlenmekçi. Ne häzirki döwürde çağalara bilim bermek, terbiýe bermek meselesi. Şu ýerde usullar, yani okutma usullary, mesela baý tejribeler var häzirki wagtda. Ne bize serede oturan ýerleşlerin arasynda ýaş mugallimçilik ýerine ýanlaşan bir halifalaryň ýa-da siýal bir öpde hünärmenleriň bir maslahatlaryna, tekliplerine garaşan bir mugallimlerimiz var. Şolara bir berjek maslahatlaryny dinleýdik. Atwa ýerlik sowal, birat bunu mugallimçilik ýoluna gadamasan her bir ýaş bilen biläýmez zady. Bir hünär saýlanlanda bir mugallimçilik hünär bir ýaňam bellek geçmek härlerini felet gataplanýar bir mugallim geljege täsir edýän adam. Biz häzir wagtda ýurdumyzyň ýaş, mugallimçilik diýilende bir ýurdumyzyň ýaşlary ýa dünýäniň ýaşlaryny terbiýeleýär, ýaşlar diýmek, geljek diýmek bir geljege täsir edýär. Şoň üçin mugallimçilik käri bir mukaddes kär, harlamaly, bir nusga bolup ortağa çykmaly. Käbir adam, käbir şeýle bir ýagdaýlar bolýar. Biz uniwersitetde okandyrmda, mektepde okandyrmda plan mugallim meňzätimiz gelýär ýa şonuň hereketi, ol mugallim bilen hiç zat eden ok. Meselem diýeler, daşyndan görüp bir şonuň edebinden, şonuň geyinişinden, şonuň mektepde özüni alyp barşyndan bir nusga özüni terbiýelen adamlar bar. Ben çağa terbiýeti, psixologiýa, pedagog boýunça bir näçe okan kitaplarymdan bir misal getirsem, professor sapagy şeýle bir täsirli geçýärdi. Bir diňe bir özüň bir ýol bar diýe. Bir sapagyna bir pes ýetişýän, bir sınıfta bir orta gurtda barýan talip şu mugallimi üniversite tamamlanan köp mugallim bolmandyr-da. Şu halipan sapagyna gatnap ortada bir mugallim bolýar. Orta gurtda ony üniversitede tanaýanym az, bir mektepde, üniversitede okan döwründe ýani Indoneziýada bolup geçen wakalam berdi. Orta gurtda okayan talip bir ady kän çykanap, ýöne şol mugallimiň tapakda aýdýan zatlaryny, mugallimiň tapaga girip çykyşy ýa özüni mektep üniversitetiň çägine alyp barşyna seredip özüni terbiýeläpdir. Men şu mugallimy ýaly bolasam, ol mugallim habarym ýok. Bu bolup geçen zatlardan. Ona üniversitede 1-nji, 2-nji, 3-nji okutanlar mugallim bolmandyrlar-da başga ogurlar saýlapdyrlar. Diýeli filolog gidip ol dil boýunça ilmi açyşlar edip berdi. Ne mugallimçilik pedagogdan tapak berýän adam. Şu orta gurtda barýan talip men şu plan mugallim bolasym gelýär dip, şonu ýaly bolasym gelýär dip, özüni terbiýelep, şonuň günneki eden zatlaryny gaýtalap, özüni düzedip mugallimçilik başlapdyr. Yani mugallimin gadanyň üstünliklerini kän üstünlikler gadanypdyr. Soňra bolup geçen wakalarda. Umuman çağalara ilkinji nowatda ýaş mugallimlere berjek maslahatym çağalaryň ýürek owazyny eşitip bilmeli. Çağalar bize näme isleýär, näme garaşýar, ýa bolmasa özleri okuwçy ýyllaryny ýadyna salsalar, özleri mugallimlerden näme garaşýardylar.
diýeli bir käbir mugallim tapak geçişini halamamalar ya hiç hınç görmekler şo gün. Şonda mugallimin näme garaşypdy? Mugallim öz sesini yerine ýetirip bilmäni, eşitip bilmäni son mugallim bolan adamlarda mesela şu üstünlüğün bardygyny men gördüm. Bilim üçin zerret ýokdur, ilim üçin zerret ýokdur diýili. Şoň üçin başyna baragdan sonra el çekmek ýok. Men sapak kaçan başlaýar diýilär-de sapak. Şol sapaga gireňde saňa garaşyp oturan okuwçylaryň gözlerindäki ýaldyray, ýylpyldygynyň gözlerindäki uçgunjyklary şo ýerde başlaýar sapak. Saňa garaşyp oturýarlar, seniň şuňky näme geçer? Şeýle okuwçylar bar. Şoň üçin çağlara bir dogry, dürüst wagtynda berilen bilim soň beýwasyn hükmän berýär. Bir aýratyn bela geçen bilen atlan berim Murat bolmuşy ýaş mugallimlere bir gollanma bunna Türkmen Pedagogi portalynyň bir esaslandyrýan döwran mugallimim ýaş mugallimlere ýüzleme atly makalasy metbuatda da adurly bir saytlarda da neşir edildi, çap boldy da onuň şol makalada aýdylýan ýaş mugallimlere berilýän maslahatlar dogrusu özüm okap otyrkam ilk mugallimçylyga gelen ýyldan ýadyma düşdi. Mektebiň taryhyny bilmek barada, sen özüňden önçe işläp beren halipalary gadyr etmek, hormat goýmak, olaryň geçen ýollaryny öwrenmek barda ço ýerde başlanýar. Şoň üçin men dogry bu ýerde aýdyp oturman täbi makalany okasalar hasam gyzykly ýerlikli bolar. Sağolun Hatbar Nefes mugallim şu ýerde ene bir şeýle sual bar. Nesip bolsa geljekki maksatlar, geljekki ädimler eger işin tar bolmasa bir taýlaşaýsaňyz. Umuman Murat mugallimçilikde ýa-da belli geçme okuwçylarymyza öňe zadymyza özümiz bilen ýaşmaly. Netijeler, geçen ýylky netijeler bilen ýaşmaly. Şoň üçin hem öňümizde goýan maksatlarymyz häzirki wagtda ýurdumyzyň ýörgeleşdirme mekdepleriniň okuwçylarynyň arasyna geçirilen robot tehnikasy, takyp we teoriýalar boýunça dersler geçirilýär. Şolarda bir mektebimizde okap giden okuwçylaryň gazanan üstünliklerini ýene bir gada gaýtalamak ýa olardan köprek ýa-da has gowrak netijeleri görkezmek boýunça mekdebiň okuwçylarynyň öňüne maksat goýduk. Men bir aýratyn belli geçirmeli ýa Ahmet Atanyaz mektebimizde okady, Şahriyar Gaýyp, Mekan, Anna Meňdiýew, Dawud Aşyrgeldiň. Şular olanlar mektepde bir şäherde welayatda birinji orunlar alanlar. Onuň döwletde de 3-nji orunlar. Jahan Gülmämetow da bar diýilýär. Ne biziň öňümizde maksadymyz döwlet päsleşiklaryny 2-nji ýa 1-nji orun almak. Şo goýulma. Öňümizde maksat etip goýdyk, häzirki wagtda güýçlükine taýýarlanýar. Onuň üstündäki ýylda FISO päsleşigi bar, Future Intelligence Students Olympiad diýär. Häzirki wagtda şoňa da ingilis dili boýunça ýa-da beýleki dersler boýunça aýratyn häzirki wagtda goşmaça tapaklar bilen taýýarlanýar. Onuň Universal Project Olympiad bar, online ýani bellek geçmeýär. Amity School, United States, Amerikan Birleşik Ştatlar tarapyndan geçirilýär. O taslama päsleşigi. Şoňa da häzirki wagtda bir okuwçylarymyza olar başda öwredýän zadymyz bir jemgyýetde bir öňbaşçy bir bolmak üçin o çağlaryň liderlik ukyplara, leadership skills diýilen geçende ýa-da communication skills diýen şo zatlaryň üstüne aýratyn işlemimiziň köpçülükde çykyş etme endiklerini ösdürmek boýunça ýa-da gurnaklar ýa bolmasa ýörükde bir sapaklar geçýär. Sen taslama bäsleşiklerini taýýarlanýarsaň, gowy taslamaňy diňe türkmen diline däl, halkara bäsleşik, halkara arena çykanda soň ingilis diline berilmeli, emin aglalara. Şoň üçin häzirki wagtda şo zatlaryň üstünde işleýär. Galybersede men bäsleşikler kän ýurdumyzda bir näçe bäsleşikler ýanwar aýyny hormat bilen tatýyklamalar eglan edildi. Redaksiýalaryň bäsleşikleri bar, gazet jurnallaryň ders bäsleşikler, universitetleriň eglan eden bäsleşikleri bar. Çetde duramda nesip bolsa taýýarlanýar, taýýarlyk güýçlük günde diýip aýtsak ýalňyşmaz. Galan zatlar bolsa Murat bolym umydymyz bar. Halkara bäsleşiklerini ýurdumyzyň bir ýaşy tuguny parladyp şo ýerde türkmeniň
bir adyny arşa götürmek, öňümüzdäki ýyllarda meselem Indonezia döwletinde Indoneziýanyň ýaşalyny merkezini ygran edýän bir näçe bäsleşikler we AISA diýip adlandyrylýar. Şol bäsleşiklere bir gatnaşmak nesibämiz bolsa şol bäsleşiklere gatnaşyp bir altyn, gümüş, birinçi medallary ýurdumuza getirmek maksadymyz bar. Apadan petmanım ähli şeyden maksatlaryňyz diýip bana hasıl bolmagyny arzu edýär. Dünýäniň meşhur ýazgylarynyň işlerini terjime edýär. Şolardan bir kilen goşgyň bir aýtyp berseňiz mümkin bolsa. Başlyny terjimeçilikde bir ilkinji çap bolan bir işimiziň biri bolan William Shakespeare'in 18-nji sanýady we dünýä meşhur. Şonu 11-nji sinflaryň ingilis dili okuw kitabyna da girdiler. Soňra Robert Burns'un eden terjimesi men kalbym dağlarda my hasynda halen isler. 6-njy sinflaryň okuw kitabyna girdiler 2018-nji ýylda. Soň 2017-nji ýylda 17 sany türkmen edebiýatynyň ägerleriniň işlerini ingilis diline terjime etmek, ananly şolaryň altysyny şeýle terjimesini aptar bolup çykşetmek nesip edipdi. Aziýa we Aziýa oýunlaryna 17 sany türkmen edebiýatynyň ägerlerinden. Şu ýerde şol ýanky William Shakespeare'in 18-nji sanýadynyň bir okap beren. Başlyny. Ýady gününe deňäýin Gülkeşmiň ýöneten ondanam görkli, mulayym, baharmadam çaq ederden til geçýär, ýellerem arap ýa güllörün maýyň günemeňde şüýdüň ýagtylýar käte tuqatlygyna gelýär gabat, jahanna bar bolan gözellikleri bir gün alar gider anjyk tebigat, şonda da sargaryp solmaz gül roýuň, şol durkuny saklar, görk görmegiňde, seni pejjetine salmaz şu majal ýaşaýarkaň ýazan tetirlerimde görüşler görýärkä, alýar kaq demi, bu goşlym ýaşarkem ýaşadar seni. Tawa sapadan petmanım. Ümitden sen mara bir ýere çümýän ha. Bu ýerden çykýanda diplom hormat hatyndan gelip bu bilen okda güzel. Sonra aýtýarlar. Arasında rahat etken çiğitmeye o haberim var. Kow habarym var diýär var ha. Ýa onuň bu ýerden hormat hatly gelip ýa abi. Onuň sonra ne diýär? Sen aýyp bitýäliň bu kertigen aýagda. Sağ olun sapadan petmanym beren täsirli söhbetlerimiz, gurulmalarımız üçün, maslahatlarımız üçün bizim mertebatli gepleşigimizde şeyler mihman bolup gelenlerde hassa bir begenlerde tamam pedagog dörüzlük taslaman esaslandırıcısı Döwran mugallimyň adyna şeýle hem öz adyndan uly köp minnetdarlygym bildirýär. Mugallimçilik käriňizde hassa üstünliklere ýetmeňiz arzu edýär. İşinizde de mudama şoğulluklar, üstünlükler yaran bolsun. Sağ olun.